Esenlikler yurttaşlar, sağ otyňyzmy. Instada bir kiçäjik mesele ýaly görünýän bol ýöne ul gapynyň öňüne ýatyp duran bir düşünje bar-da. Sosial mediada watany ýani ýurdumyzy ýamanlamaň, ýurdu ýamanlamak aýyp diýen ýaly düşünjäni bermek isleýärler-de. Ýurdun içine gidenler we daşyndaky seýredýänçiler üçin ýani bir berilen maglumat da düşünje. Şoň üstüne durup geçmekçi da öz düşünjämi aýtjak. Instada yurt gowy diýerler, elbetde ýurdumyz nähili ýagdaýda gowy, kim üçin gowy? Şeýle göz bilen seredende, adaty göz bilen seredende öz ýurdumyz, topragymyz, dowduk mekanymyz, şagaçyklarymyz, ata-babalaryň geçen ýeri. Ol neme diýär-de, duýgulandyrjy bir nemede hereket diýip aýdyn. Ýöne şo ýurdun içinde şo ýaşaýan halky, geçmişi, gelejegini şekillendirýän, ýani ýönlendirýän bir neme bar. Hökümet diýip bir gurama bardyr, ýani idare edilýän. İdara söz diýip bardyr, hereketde, ýani ýaşaýyşyny dowam etdirilýän. Ýöne şu ýurdumyzyň nähili diýip aýdyn, ýaramadlygyny we gowlugyny ýönekli söz bilen şol hökümet diýen gurama bardyr. Bir näçe adamlar, ýüzlerçe adam, käbirler başlarynda gadyrak adam. Şolaryň üstü bilen gowy yaramaz şekilin berilýän, ýani halkyň sosial media, sosial durmuşynyň üçinçiliginiň, ýani ýokary derejemi ýa pes derejemi bolmagyny üçin edýän hökümetdir şol. Ýani idare edýän. Indi istada şeýanky söz bardyr, bize beriljek bolan ýurdy ýamanlamaň diýen, aýypdyr ýurdun ýamanlamak diýen söz bardyr. Ýani gaýtmaly ýurdun gowlugyny, yaramadlygyny şol hökümet şekillendirýändir. Şoň üçin ýurtdaşlar şunu garmajak boluň, beýniňizde şunu bölmäni, öwreniň, analiz etmäni öwreniň. Onuň ýanky aýyp diýilen bir söz bardyr, ýurdun ýamanlamaly däl. Ýurdun aýyp bolýar, aýyp gizläp goýmaly. Şu aýyp diýilen bir zat bardyr, şonu ýygnak goýduň da, ýygnap aňaryňa goýduň şonu, görkezem ok. Her hojalykda bolsun, ýa ýurtda bolsun, uly meçherde şol aýyp ýitkiden ok. Şol aýyby ýüze çykarmaly, hökümetten gaýnaklanýarmy? Nämeden gaýnaklanýar? Bolsa dogry maglumatyny berip, dogry hasabyny çykaryp ýüze çykarmaly. Şonuň gürrüňini etmeli, şo mesele çözülmeli, şo aýyp diýilen belli bir meseledäki aýyp gaýdyp döreme däl etmeli. Ata-babamyzdan mine bir ata-babamyz ken bilemzok, öwredilen noktasy ýa maglumat gat az. Gurultaý diýip bir söz bardyr, ana şol aýyp boljak, ýani döwlet bir ýurdun, ýylyň ýalňyşlyklary diýip aýdyn, ýa meseleleri, ýa ters peslige gidip barýan ýagdaýlar bolýandyr. Ana şonu aýyp diýilen zady ýüze çykarypdyrlar, mejlisde, ýani gurultaýda ýüze çykarypdyrlar. Gaýdyp öňümizde gelejekde çykmaz ýalam şonu çözmeli edipdir. Ýani bu mejlisde de kimler gatnaşypdyr? Halkam gatnaşypdyr. Nemesi zenany erkegi ýok, ýaşly, her kim öz düşünjesini aýdyp bilipdir. Bu boşdur. Etil şu adam biziň ýurdumyzyň aýyby şo hökümetdir. Şonu ýüze çykarmaly. Meselesi şu aýyplar gaýdyp gelmeli, etmeli. Ýani men diýjek bolanym, ýurt bilen hökümeti aýr etmäni başaryň diýjek bolan. Ýurt galyjy zatdyr, hökümet geçici zatdyr. İşini başaran okmy, ol aýrylmalydyr. Şeýler aktyp düşündirdim. Kän wagtyňyzy almaýan, sizem öz düşünjeleriňizi, belki men ýalňyşrak düşünýändir, öz düşünjeleriňizi ýazyň, dile getiriň. Men diýjek bolanym, oýna gelmäň. Siz raýat dälsiňiz, siz erkinsiňiz. Ýani bir sözümüz bardyr, ata-baba gelýän. Salam aýdylanda, plany plana salam aýdypdyr, esen bolsun diýendir. Şol erkana bolmak, azat bolmak. Azat galyň, erkana galyň diýdigi şol. Esen galyň, ýurtdaşlar.